Salam vatandaşlar, gadyrly vatandaşlar. Türkmen halky 21-nji asyrda nähili ýaşaýar? Elbetde adalatsyz, hak-hukuksuz ýaşaýar. Nirde adalatly hak-hukugumuz gynansak da ýok. Gadyrly vatandaşlar, watanyňyzdan öz hoşuňyzy oýnamaga ýa-da gezelen jetmäge çykmadyňyz. Hojalygyňyzy dolantyrmak üçin işsizlik zerarly, maddi hal ýagdaýyňyzy bir azajygyn bolsa gowlandyrmak üçin çykdyňyz. Watanyňyzdan, çagalaryňyzdan, maşgalaňyzdan aýry düşüp, daşary ýurtlarda agyr we hapa işlerde işlemäge mejbur boldyňyz, ýagny mejbur edildiňiz. Üstesnedem 2 ýyl gowrak wagt bäri ýollar hem ýapyk. Emma bu zatlara kim günäkär? Elbetde özlerine prezident dip ýören haramzadalar, iki sany sansız tohumlar kellesine gelen zaty edip ýörler. Olar döwleti dolandyryp bilenok. Eger kellesi boş, samyn kelle bolmaýan bolsa, halkyň hal ýagdaýyna garardy. Näme edesi gelse, edip ýörer ýaly halk haýwanmy? Ýa-da oýnutgymy? Elbetde, haýwanam däl, oýnutgam däl. Haramzadalar halky adam, haýwan hatyrynda hem görenok. Hormatly vatandaşlar, şeýle hak-hukuksuz agyr durmuşlarda haçana çelli çydap ýaşap gezmekçi. Bolandyrdım oturunuňuz. Gelin indi konstitusiýa esasında hak-hukugumuzy, azatlygymyzy sorap talap edip başlalyň. Hormatly vatandaşlar, goňşy döwletleriň ählisiniň ýollary açyk. İslam wagty gidip gelip bilýärler. Näme üçin Türkmenistanyň ýollary ýapyk? Näme üçin ýollaryň ýapyklygynyň sebäbini halkyň öňüne çykyp aýdyp bilenok? Sebäbi halkdan gorkýar. Indi halkymyzy birinciden aldap bilenok, ikinciden halkymyz indi gorkanok. Vatandaşlar, gelin indi hökmany birinciden ýollarymyzyň açylmagyny talap edeliň. İkinciden biletler aeroportlarda, kassada satylmagyny we el ýeter bahada bolmagyny talap edeliň. Näme üçin ýurdumyza gitjek bolsak ýa-da geljek bolsak biletiň üstüne pul bermeli? Vatandaşlar, bizler haýsy asyrda ýaşaýas? 21-nji asyra bu zatlar düýbünden dogry gelenok. Vatandaşlar, indi jemlenip bir dogan bolup ayaga galalyň, göreşeliň. Bu haramzadalardan dynalyň. Eger ayaga galyp göreşmesek, çagalarymyz hem agyr gulçuluk durmuşynda ýaşamaly bolarlar. Halkymyz öz tebigatynyň gowy şertlerinde baýlyklardan piýdalanyp, gowy bagtly durmuşda ýaşamalydyr. Ýaşamagy haklydyr. Birinciden, bu haramzadalaryň ýollary ýapyk goýmagy 21-nji asyryň hiç bir şertlerine dogry gelmeýär. İkinciden, vatandaşlar, watanyňyzdan, çagalaryňyzdan, maşgalaňyzdan aýraçylykda gezip ýörüşiňiz 12-14 sagatlap gul bolup işläp, gazanan puluňyza deň gelýärmi? Elbetde deň gelenok. Çagalarymyzy gowy terbiýeleri berip bilemizok. Çagalarymyza terbiýäni haramzadalar berip otyr. Ýagny bilimsizligi, gul bolup işlemekligi, bir-birinden para almagy çagalarymyzyň aňyny goýup başladylar. Vatandaşlar, gelin indi bir azajygyn bolsa oýlanyň. Eziz halkym, bizlerde hiç hili hak-hukuklarymyz galmady. Yıkılan yerimizde yıkılıp galybermeli. Gün geçdigiçe kynçylyk, ýagdaýlar erbetleşip barýar. Eger bizler şu giýje gündiz öýlerimize gitsek, hem soň daşary ýurtlara çykyp bilmeýäs, türmäge giren ýaly bolarys. Eziz halkym, gelin indi bu diktatoryň gol astyndan çykalyň, ayaga galalyň, öz azatlygymyzy gazanalyň. Eziz halkym, gelin indi öz-özümize hormat goýalyň. Hormat goýmagy, söýüp söýülip ýaşamagy başaralyň.